gellik käridi. Sen hakda söz açılsa, tohumuň yere bakar. Ağı inin gözünden namys ýaşlary akar. Pis kalbyňda ardulap, il ýurdundan geçmegi, watan duzuny depdiň, fergezan, yel peşmegi. Asla wepa bermediň, ne maşgala, ne ýurda, halk malyny gemirdiň, öwrülüp, orçuk uğurda. Keyip haram pulu gydyp, hoş geçirdiň wagtyňy. Namart küle çökürdüň, üç geliniň bagtyny. Panyda yere soktuň, merhum ataň adyny. Diri yetim 10 çağaň, dinlemediň dadyny. Ahir ýaşda sataşdyň, jahanda ýok şermenne. Beýle şirray duşmasyn, hiç musulman, hiç bende. Şeytana sapak veren, düzelerden geçipdir. 7 däl 70 derýaň, suwundan bol içipdir. Ýar öz elini, edenini edip bör, seni garran eşekdey, öz ýzynyň idip bör. Eliziň ar namysyn, yitirdiň wojdan insap. İttisan var sende ýok, tüs iş gaýdan ısnat. Täze mesken tutumluň, iblisin hut törünni. Seni dünýä iýinderin, dik oturur görünni. Diňe namart kişiler rızkyny haram gatar, gara şaya satylyp, watana pitçiň atar. Sen tetelle bil haýypdyr, erkek lubas türkmen at, venan geýmini geýdi, adyň çalyş bi gaýrat. Ýurtdan gitdiň, taň etdiň, inni ýydyň seretme. Bir wardynam dileň, gellik min melguny, inni dünýä yaratma.